Ine mehriban dostlar, ine şu görýän ogluň ýüzüni ýatda saklaýaňyz. Ine şu ogluň netip bolsa TikTokda men maskara edýän. Ady belli yarançy. Maňa bergis wa 4 ýyldan beri bir manadan beren ok. Opşitda ýaşaýan wagty opşitda ýaşaýan wagty men fenim döwdi. Şondan beri maňa fenam at beren ok, pulum beren ok. Ine o adamlar ýatda saklanan şunu. Ödüm TikTokda öňüde çykda blog edin. Komentar erwedere saatlar ýazyň şoňa. Men maskara edýän garaş. Ine ayır diýän o men TikTokda düşüm oy ayır. Men maskara edýän TikTokda men söz berýär men garaş enteksen. Aljak näme alma, näme pulun ver da bergin ver da. Haçan berjek fenim, haçan. Näme aljakmy killendir. Lubex. Ha, korokka bolly. Bijeciň çakam aksana. Ha, bije ha. Ya. Şu aşaýma lajyn. Aha. Hi Allah can. Näme çykdy? Muňa derede o. Mani. Fen. Seret. Ne gep masan oýma jok boldylar. Mele. Taňry alkyn görýäňden. Indi sen garaş. Ene mehriban adamlar hawa Lubeks'de aksiyon badyny hemmekçi bilen oken, bulan bilen oken ine Hudaýa şükür şu wagtlar Allah sen gepden diýindim da bergin berdim. Mehribanlar size de aýdýan ine Lubeks ýa alana belent maksatda dowonlar. Hawa şunu ýal fowatlar oýdy. Ine mehribanlar şunu ýal fowatlar oýdy. Öyle mene Aşgabatda 3 ýerde toçkady wa hawa ine taksi parkda hawa Orange Park'ta wa, biram karantinda wa, welaýetlerde de hemme dukanlarymyzda biziň sowatymyz badyr dogonlar. Hawa sizem bilip goýun, gelin, alyň sowda edin, aksiýadan peýdalaryň sowatlar. Hawa sizinki mehribanlar. Fenim alym. Ya alym. Eme ýagy çalşýar. Emem bereden çykýar. Goýa, berent maksatda dogonlar, siziň hizmetinizde.